Taha Abdurrahman, Paris'deki Sorbonne Üniversitesi'nde filosofiya ve logika ilimlerinin doktora derecesini alıyor. Rabat'taki Muhammed V. Üniversitesi'nin logika ve felsefe bölümünde profesör olup işleyer. Kəbir Arap üniversitelerinde qayvana profesör olup tapakları veriyor. Felsefe, logika, ahlak ve dil felsefesi uğurlarında eserleri var. Öz eserlerinde İslam depleri ve desturları, logika öğretisi ile bağlantılı köp tədrikler getirmeye inanışıyor. Birinci bölüm. Poyodiya tecrübesinden ruh tecrübesine çenli. Taha Abdurrahman, beyleki halkları yalı Arapların ve Müslümanların felsefe öndürme gücünün bardığını öne sürüyor. Başkaça aydılan iddialara suutname vermek ve mesele dörütmek şertlerinin çağında filozofik fikirleriş amallarını görkezmek gücü her halka verildiği yalı Araplara da verilmiştir. Taha Abdurrahman, durmuşunun ilki dövrlerinde çağalıkta koşu yazmana başlıyor. 22 yaşa çeldim ona devam ediyor. Emerkan vaat geçmenke türlü sebeplere göre koşku yazmağını bes ediyor. Bunun esas sebeplerinden biri koşkuyunun fikir ve yazıda hakikatten bir doğruluk olup kabul edilmediğine kanaat getiriyor. Taha Abdurrahman filozofiya başlamana sebep olan sorun biz köp sanlı ve tarihi çoğunluğu olan ümmet bolsak da hays fikirin bizim yenilmemize sebep olduğu soru olmuştur. Bu ve şuna meňzeş sorular ve täsirler bilen Taha Abdurrahman goşgyny terk edýär ve öz ýurdu ve milleti için has gowy we peýdaly bolmak adyna akyl we suutnamalary esaslanýan bir bilim guruluşlarynyň bolmakdygyna karar berýär. Dini ilimler, felsefe ve esasanam logika uğrunda özünü östürýär. Sonra bolsa logika mugallim hökmünde köp ýyllar üniversitede leksikalar berýär. Taha Abdurrahmanyň ilkinji karary Müslümanların yenilmeğinin sebebini düşünmekten ibarettir. İkinci kesitlemesi olsa Arap dilinin tesirli baylığı ve ağramı üstünde oluyor. Başkaça aydılanda bir fikir dilin düşünce veriyen manasının çoğunluğu ve göz yetimi bilen keskitleniyor. Neticede dilin bir tebii hali vardır, bir de ruhu hali vardır. Bu ruhu tecrübe ahlaki kımmatlıklarını estetik kımmatlıkların derecesine çıkarmaktan başlıyor. Taha Abdurrahman'a göre filozofiyanı rasyonal gözlem hükmünde kabul etsek de onu gıdıklanyanların hemmesinin hakikati akıl ile gözleyendiği aşikardır. Aklın yeterlik değildiğini düşünmek adamın ecizliğini düşünmeyene getiriyor. Filozofun fikriçe hemişe talep edilen hakikat elinde değil de hemişe onun önündedir. Elindekinin eyesi değil de göz yetimindedir. Taha Abdurrahman'a göre neticede adamlar soyut yani manevi sebebe ve aklayı tutuyorlar. Soyut akıl zatlara anılayan gücü olan İslam olsa da ruh tecrübesi bunun tersine bu zatlara ile bağlanışıklı arasalanmak yani pekillenmek isteğidir. Şeyleri bilen ruhu tecrübe usulü bu yerde aleme olan söygünün yolunu öğretiyor. Bunun neticesinde insan ruhu zatları ile söygü esaslı katnaşı kuruyor ve bu yol ile onlara yakınlaşıyor. Taha Abdurrahman'a göre akılın çekleri matematikçilerin ve filozoflar için hemişe mühim mesele olupdur. Misal için Kurt Gödel yani aklın çeklendirilendiğini suud ettiğin matematik teoriyanı öğretti. Kıskaça aydılanda filozofların ve matematikçilerin fikriçe an çeksiz değildir, tersine anın çekleri vardır. İkinci bölüm. Cedel usulundan başlayıp diyaloğun rasyonallığına çelli. Taha Abdurrahman'a göre diyalogda esasat gepleşiktir. Yani sohbetleşliktir. Aydılyan sözün esas hakikati bu diyaloğun hakikatidir. Hazırki vaqtda gepleşiklerin 3 türlü tarafı vardır. Bunlar tehniki ahmiyeti, içerik ahmiyeti ve daşarkı ahmiyeti deyip ayetlendirilýär. Birincisi tehnik ahmiyete göre gepleşik yani diyalog size käbir verýär ve käbir jogapkärçilikler ýükleýär. Misal üçin size inanmak ve azat gürlemek hukugyny berýär. İslam pikiriňizde eýe bolup bilersiňiz. Şeýle hem garaýşlar tanqidlamaga we garşydaşa inançy eýe bolmagyna hukuk berýär. Munyň öwedine bolsa size käbir jogapkärçilikler ýükleýär. İkincisi Taha Abdurrahman'a göre içerik ahmiyettir. İçerik ahmiyete gedek gelende
diyalog yani söhbetleşlik esaslara yani köklere gaýdyp gelýär. Bu mühim hakikat adamın yeketek barlygy bolmagy däl-de bir jemgyýetiň içinde barlygydyr. Munuň üçin Taha Abdurrahmana göre diyalog insanyň özüni tanama synanşygydyr. Üçüncüsü, daşarky ähmiýete göre öňünde tutunmakdyr. İnsanyň pikirlerine ve inançlarına garamazdan özümizin içki dünýäsynyň barlygynyň ortaya çykmasy, beýlekler bilen gepleşikleriň zerurlygyny esaslanýandygy äşkärdir. Şeýle de bolsa, käbir adamlar başgalary bilen bolan dialoguny bir jynsaky toparlar bilen çäklendirmek isler we olary özüne ýakyn diýip hasaplar. Taha Abdurrahmana göre bolsa, insan belli bir bilgisine bagly bolup, kesgitlenen we gutarnykly düzgünlerini berja etmek şerti bilen özü ýaly pikir etmeýän islendik görnüşdäki ähli toparlary ýadyrgamadan öz herkedini giňeldip bilmelidir. Taha Abdurrahmanyň pikiriçe, beýlekler bilen tanışmaktan başga da gepleşik öz özüňi tanamagyň artmagyny, adamlaryň has güýçli durmuşa geçirilmegini we suwutnamalar öndürmek we görkezmek güýjünde ösmegini öpçün edýär. Oňa göre beýlekisiniň yerli we ählimumy ösüşini hakykata ýetmegiň ýolunyň köplügi bilen bagdaşdyrýar. Onuň pikiriçe, diňe hakykata ýetmegiň ýollary köp taraply däl. Hakykatyň özü hem köp taraplydyr. Ýani hakykat ýeketäk däldir, köplükdir we köp taraplylykdyr. Taha Abdurrahmana göre bar bolan zatlaryň hemmesi menden başga bir şahsiýetdir, başga bir barlykdyr. Sebäbi men hemişe üýtgememe dowam edýär. İnsanyň şahsiýeti öz hakykatyna göre bu üýtgeşmeleriň jeminden ortaya çykýar. Taha Abdurrahmana göre bu başgalyk we köplük wagtyň geçmegi bilen ortaya çykýar. Bu ýerde başgasy asyl insanyň şahsiýeti bolsa mundan emele gelmekdedir. Orada köplük esasy yekelik bolsa köplüğün abstraksiýasydyr, ýani soýutlanmasydyr. Bu köplük bize birden köp dini hakykatyň bardygyny da görkezýär. Taha Abdurrahmana göre häzirki wagtda en uly meselelerden biri gepleşik ahlagynyň ýoklugy we üstesine de bizim musulman akyldarlarymız diyalog bilmelerinin ýoklugydyr. Hakykatdan hem köp sebäplere göre musulman düýp manada gepleşiklerde ýani dialogda gorkmaly däldir. İslam täpleriniň artykmaçlaryndan biri beýleki pikirlere elmydama açyk bolmagydyr. Günwatarlar hem bu zerurlugy bugün kabul etýärler. Mysal üçin German filozofu Habermas bize şu gün indi rasyonal diyalog gerek diýip belleýär. Üçüncü bölüm, rasyonalizm derecelerinden başlap İslam rasyonallygynyň beýikligine çelli. Taha Abdurrahmana göre günümizde esasy kabul görülen pikir rasyonalizmiň baky, ýeke we üýtgewsizligidir. Munuň tersine Taha Abdurrahman rasyonalizmiň dürli görnüşleriniň bardygyna inanýar. Oňa göre köp taraply rasyonalizm esasan 3 bölüge bölünýär. Soýut rasyonalizm, güýçlendirilen rasyonalizm we tasdiklanan rasyonalizm. Taha Abdurrahmana göre akyl şeriatdan paýgasdan mahrum bolup bilmez. Şeriat bir tarapdan gaýpdan habar getirir, beýleki tarapdan suwutnamalardan we sebäplerden doludur. Burhana göre aňyň çeşmesi yürekdir. Şonuň üçin akyl yüregiň hereketlerinden ýani işlerinden biri bolmalydyr. Bu ýerde akyl bilen köplüğün ýani köp taraplylygyň arasynda bar bolan ýa-da aýdyşym ýaly köplük arasynda ortaya çykan gatnaşyk güýçikýär. Aslynda ýürek bir ýagdaýda galmaýan bir zat ýa-da güýçdür. Şonuň üçin bir ştatdan beýlekisine ýygdarly öwrilýär. Taha Abdurrahmana göre häzirki roman rasyonalizmi ynamsyzlygyň ýörelgesine esaslanýar. Esasat hiç ýyl anyk bilim ýok ýa-da islam maksadynyň peýdaly ýa-da ziýany ýok diýip pikir etdirýär insana. Ynam, ýani ynanç esasly rasyonalizmiň esaslandyryldygy baradaky anyk pikiriň çeşmesi başlangyç dini tekistlerdir. Şoňa görä-de birinji derejeli gymmatlyklary we ýagdaýlar bu tekstlerde saýlanmalydyr. Başga da aýdyşymyz ýaly köp taraplylyk rasyonalizmi esasan 3 bölüge bölüp biler. Soýut rasyonalizm, güýçlendirilen rasyonalizm we tasdiklanan rasyonalizm. Soýut manevi rasyonalizm düşünjesi käbir tanqidçilaryň pikir edişi ýaly
duygular tarafından kabul edilen zatlardan manevi manasında değil de eysem ilmi amallardan esasanen dini ya da şeriat amallarından soyut manasında olanılıyor. Bu noktaya nazardan rasyonalizmde ileri tutulan maksatların peydalandığına ya da ona yetmek için kesinliklenen seri işçilerin peydalandığını hiç inam yoktur. İkincisi güçlendirilen akıl. Bu görünüşün eyesinin kımmatlıkların peydası var arada takik fikri vardır. Üçüncüsü tasdiklanan akıl. Bu anın eyesi peydalarına ınamlı bolmak bilen maksatlarını ve kımmatlıklarını şeriattan alar. Özünü bu kımmatlıklara getiren ve şol bir çeşmeden alyan seriştilerin peydaları var arada takik fikre gelir. Dördüncü bölüm. Hareketten sıyrılan felsefeden ahlak bilen goldanyan felsefeye. Taha Abdurrahman'a göre inam, bilimleri ahlaktan ayırmak neticesinde ortaya çıkıyor. Adatça felsefe zubutnamalara ve soyut yani manevi esaslayan ehli mumu tümel bir bilim hükmünde keskikleniyor. Beylek taraftan Taha Abdurrahman zubutnama esaslayan felsefenin yoktuğunu nığıtayar. Onun yerine çoğulcu yani köp taraflı ve tapavutluluk yörelgesini esaslayan täze tertip düzünün zerurluğunu öňe sürýär. Ona göre felsefe üçün ahlak beýikligine ve gözellige alıp barayan amallar ve paýhas üçün esas öğretmek zerurdur. Durmuş ýolu bilen baglanşykly ähli hereketleriň ýa-da hereketlerin ýagşy ýa-da ýaman bilen häsiýetlendirilmegi mümkinçiligi bardyr. Taha Abdurrahmanyň pikiriçe İslam dünýäsi filozofiýa barada amaly pikirleniş usulyny täzeden döretmelidir. Bu maksady dine soyut ýani manevi pikir arkaly amala aşyrmak mümkin däldir. Bu ýagdaý musulmanlaryň amal bilen dogly baglanşykly täze bir düşünjäniň we pikirleriň ortaya çykmasyny talap edýär. Taha Abdurrahmana göre ahlak ýörelgeleri zaýlanan bolsa, dine bir durmuş ýol zaýlanman, tutuş durmuşyň tertibi de tersine öwrilýär. Aslında ahlak adamzadyň ähli hereketlerini öz içine alýar. Onun pikiriçe adamzady çäklendirýän rasyonalizmdir. Ona göre adamın adamkärçiligini keskitleyen faktör rasyonalizmden ahlaklylygydyr. Ahlak artdıkça insanperwerlik hem artar. Emma akıl näçe köp bolsa, şonça da adam bolmaz. Kant ahlakın esasynyň sebäplilik boldugyny aýtýar. Taha Abdurrahmana göre bolsa, dinsiz ahlak bolmaz. Kant ahlaky dünýewi bolup kabul edýär. Emma ahlakda esas zat dini tekstlerdir. Kant ahlakı dinden tapawutlandyrýar. Emma ahlaki kımmatlıklar Taha Abdurrahmana göre adamın kalbinde koyulan anyk manalardır. Taha Abdurrahmana göre modern döwletlerde ahlak cemiyetçilik hakykati hükmünde kabul edilýän kanundan tapawutlanmaýar. Olara göre kanun ahlak kımmatlıklarını kabul etmekden ibaretdir. Kanunun belli bolşu ýaly günwatar sivilizasiýasynda ahlakyň orduny tutup biljekligini, şonun üçin kanun bilen ahlakyň takyt bölünmegi pikiri tanqid edilmelidir. Sebäbi bu aýrym ýalňyşdyr. Munyň sebäbi kanunlar kabul edilen wakalaryň hemmesiniň ahlak meselesi bolmasydyr. Ahlak we ilim hiç biri birbirinden aýrylmaz bir parçadyr. İslamyň özüni jemleýän kymmatlyklary ähli asyrlarda tutuş adamzadyň kabul etmek için amatlydyr. Beşinci bölüm. Tercüme etaplarından tercüme meselesindeki dörüzcülük meselesine çelli. Taha Abdurrahman'a göre esaslı Arap dünyası ve umuman aydılanda İslam dünyası dörüzcülüğe täze pikirler öndürmene ähmiýet berdiği miktarca dowamlylygy bolar. Gynansalam dörüzcülük pikirinde ve döretmek meselesinde İslam dünyası günümizde ölmese de yüzü gülmeýär. Taha Abdurrahman'a göre dirilmek, canlanmak üçün dördücülük puğduğuna girmekten başka yol yoktur. Dördücülük eğer insan bir zat oylap tapanda onu dördüğünde hiç kimseye öykünmez. Dördücülük öykünme, taklit değildir ve esasını yani kökünü estetikten, oğdanlıktan ortaya koyar. Taha Abdurrahman'ın pikiriçe Arap-İslam sivilizasiyasında felsefenin çökmenin sebebi köplerin aydışıyalı siyasi değildir. Bunun doğrusu Arap
dili we Arap pikiri dünýäsi bilen dolanşykda we ulanışdaky goşak bolmagynyň we logikanyň ýoklugydyr. Arap ve İslam dünýäsine öýkünmek we terjime meselesinde iň ýalňyş görelde alınan adam İbn Rüşd'dür. Sebäbi İbn Rüşd Aristotelesiň felsefesini öz filosofiýasyndan görelde alýar. O, Taha Abdurrahmana göre Arap dilli günwatar filosofdur. Ol ne hukukçu filosof, ne de filosof bolan bir hukukçudur. Ol diňe Aristoteles'e öýkünen adamdır. Taha Abdurrahmanyň pikirice terjime meselesini düşünceleriň öwrenilmesinde ul ähmiýete eýedir. Söz terjime edilen kitaplardan esas pikiri tapmak kıyındır. Misal üçün, Descartes'in pikir edýärin, o wagt bardyryn meşhur sözü "Serederseniz görürsünüz" diýip terjime edilmelidir. Çünkü bu sözlemin asıl manysy seretmek we görmekdir. Muňa beňdeş bir ýygan misal bardyr. Sözün kysgasy terjime we dördüjülük aň düşünjäniň gelişmesinden esasy zatlardır. 6. bölüm. Modernizmin ruhundan İslam modernizmine çenli. Taha Abdurrahmanyň pikiriçe, diňe däpdesi olara kabul edip oňa göre ýaşamak adamlary täzeliklerden uzaklaşdyrýar we olary geçmişde ýaşananlary täzeden öýkünmelerine sebäp bolýar. Oňa göre modernistler fanatik we bejerip bolmayan öýkünçilerdir. Döwregaplygyň ruhuna düşünmek we döredijlik kazanmagyň ýoly günwatar tejribelerinden dynmak we adamzat gymmatlyklary bilen baglanyşykly beýleki mümkinçilikleri göz öňünde tutmakdyr. Eger bizde döredijlik we öndürjülük güýji bolmasa, biziň üçin döwregaplyk ýa-da modernlik ýokdur. Döwregaplygyň 3 esasy bardyr. Bunlar rüşd manysynda akyl, tanqid we hemme taraplylykdyr. Taha Abdurrahmana göre bu 3 esasy kabul eden millet medeniýetli halk bolup biler. Birinjisi akyl esasy. Akyl esasy öz pikiriňize hoşsarlyk etmek üçin hiç kimi kabul etmezlikdir. Häzirki zaman Arap ýurtlary döwregaplyga öýkünýärler. Şeýle de bolsa, akyl esasy bize başgalaryny öýkünmeyi reddetmegini aňlatýar. İkincisi tanqid esasy. Tanqid esasy rasional suwutnamalar bilen däl-de berilen habarlar arkaly amala aşyrylýar. Tanqidli pikirlenmek özüňe, başgalara we töweregindäki ähli zatlara garşy çykmak güýjüni bar diýip çaplanýar. Bu nukta nazardan pikirde garşy çykmaklyk çäkli-de mümkin boldugunca giň we genişleýindir. Üçüncüsü öz içine almak kapsamlylyk esasydyr. İslam döwregaplaş siýagatymyzyň şu 3 ýöregi esaslandyrylmalydyr. Şoňa görä-de kämillik, tanqid we hemme taraplaryň bu 3 ýörelgäniň hersiniň talaplaryny berk-berjay etmek gutulgusuzdur. Bularyň esas sebäbi ruhun çäkli däl-de çäksiz bir güýji boldugyny täzeden ýatlamakdan geler. Taha Abdurrahmana göre döwregaplyk döwrüň ruhundan başga zat däldir. Onuň üçin taryhy waka ýaly belli bir döwürde döwregaplygy täzelep bolmaz. Häzirki wagtda, häzirki zaman manysynda täzelenmegimiziň we döwregaplyk ruhu baradaky pikirlerimizi gurmak diňe 2 esasy usuly arkaly gazanyp biler. Bularyň birinjisi terjimedir. Bu ýerde döredijlik terjimesini göz öňünde tutýar. İkincisi Kur'any häzirki zaman görnüşinde okumakdyr. Beýlekler ýaly döredijlikli okumak usuly bolmalydyr. Sebäbi häzirki okulanlarda döredijlik we estetik pikirleri ýaly döredijlik de ýokdur. Aslında bu iki şert yerine yetirilende hiçbir okumak döredijlikli bolup, iki şert yerine yetirilmese hiçbir okuma döredijlikli bolup bilmez. 3 basgançykly usuldan ibaret modernist okuyucularyň tagallarlarynyň esasy maksady elmidama dinden ayrılma we dinden aýr pikir etmedir. Esasanan günwatarlaryň pikiri bundan ibaretdir. Birinji meýilnamalary insany mahsus ýagdaýa getirmek. Modernistleriň esaslanýan insanperwerlik meýilnamasyndan tapawutly aýratynyňy Kur'anyň ayetlerini ilahi derecesinden insani derejesine çeldi azaltmakdır. Bunun maksady dinin mukaddesliğini yok etmektir. İkinci meýilnama rasyonallaştırma. Aklı dar manasy bilen düşünme. Olara laýyk ýa-da laýyk däl garamazdan häzirki zaman usullarynyň we teoriýasynyň hemmesi Kur'anyň tekstini ilmi gepleşikleri arkaly düşünmek ýoluna girýär. Bu usullar ulanmagynyň esasy pikiri
Kur'an'da görünmeyenleri yok etmektir. Üçüncü meyilnama tarihlaştırmak. Bu usulun tapavutlu ayrıtınlığı her bir teksti tarihin akımı ve şertleri bilen bağdaştırmaktır. Usulun maksadı Kur'an'ın ayetlerindeki düzgünleri kural bolmaktan çıkarmaktır. Adamları təzədən öz qadir qımmatlarına qovuşturmaq zərurudur. Adamlara öz qadirlərini verdiyimizdə müqəddəs zatlar da əhmiyyətini insan bilən təzədən qazanıb bilər. 7. bölüm. Ahlak terazisinde dövrevaplık. Dövrevaplık yani modernizm 16. asırın başından başlap kalkınış ve dini özgörtmeler bilen günvatar cemiyetinde bar olup başladı. Bu istil Ang bilim hareketi ve Fransız revolüsyası tarafından düyüplü yola koyuldu. En sonunda olsa senaat revolüsyası bilen yayrap başladı. Şeylerik bilen häzirki wagtda aragatnaşyk inkılabı bilen bütün dünyada diyen ýaly ýaýrady. Şoňa görä de häzirki zaman günwatar jemgyýetçilik guruluşunda 5 asyrdan bäri bolup geçen köp düýplü özgörüşmeleriň we netijeleri bilen garşylaşýar. Bu geçen zamanı tapawutlandyrýan zat günwatar jemgyýetine belli bir sivilizasiýa ýagdaýynda has ýokary derejäge çykmagy mümkinçilik berýän täsirli we öndürjülükli ütgeşmelerdir. Bu döwrewaplygyň möhüm aýratynlygydyr. Gysgaça aýtsak, döwrewaplyk döredüçülüğün we öndürjülüğün netijesidir. Döwrewaplygyň esasy ýörelgesi bolan rasionalizmiň esasy aýratynlygy ilhamlara bil baglamazdan adamlara täsir etmekdir. Bundan başga da sonra getirilýän rasionalizm dini hawara ters gelýär. Taha Abdurrahmana göre rasionalizm ýörelgesi peygamberlere inanmak ýörelgesine ters geler. Sebebi rasionalizmin talap etdiğin zatlar hakta hüküm berdiğimizde dine akıldan yani paykasdan başka hiçbir ıhtiyari kabul etmezligidir. Şeýle de olsa musulmanyň pikiriçe zatlar hakkında hüküm çıkarmakta yeketek ıhtiyar olan aňyň jogaby ilham ýa-da velilikdir. Bu hakyky kynçylykdyr. İkinci kemçilik dünya garaýyş ýa-da dünýäleşme ýörelgesi ýa-da meşhur konseptual anlatması bilen dünýewilik ýörelgesi bilen baglanşyklydyr. Bu ýerde ahiret däldi, ine dünýäye ähmiýet bermeklik ortaya çykmaýar. Fıtrat insan ruhuna garşan ýa-da adam ruhunda girlenen ähli ahlak manalaryny birleşdirýär. Fıtrat bedeni yaratılış görünüşünün ahlakilygynyň ýani yaradyşynyň ilk başlangyjy olarak adlandyrylýar. Taha Abdurrahmanyň pikiriçe modernlik häzirki zaman dini hükümler bilen gatnaşygyny kesse de dini ahlak bilen gatnaşygyny düýgünden kesip bilmedi. 5 asyrlyk tarihiniň içinde protestanlygyň oýlanyp tapylmagy we katoliklik buthanasynyň döwlet bilen gatnaşygy bunyň esasy misallarydyr. 18. asyrdan 21. asyra çelli günwatar pikir jemgyýetiň we şahsiýetiň ahlak taýdançylygy meseleleriniň ortasynda galdyklaryny boýna almalydyrlar. Şol sebäpli son 100 ýylda ýaşaýan käpir günwatar alymlary 21. asyryň ýa ahlak asyry bolmalydygyny ýa-da özleriniň asyllaryny ýitirjeklerini belleýärler. Aýdyşmyz ýaly günwatarlaryň dine gaýdyp gelmeginiň ikinji alamaty son ýyllarda ahlaklylygy çağırışlaryň köpelmegidir. İkinci görkezüji bolsa käbir modernist akyldarlaryň filozofik teoriýalaryny esaslandyrmak bilen dini inanç bilen baglanşykly düşünjeleri ulanyp başlamagydyr. Heidegger, Levinas we Derrida olaryň dine käbirleridir. Taha Abdurrahmana göre insan ahlak esasında keskitlenýän we aýdyn bolýar. İnsan aslında ahlakly jandardyr. Kim ömrüniň hemmesini ahlak bilen gurşasa, adamzadyň ýagny insan bolmagyň ähli şertlerini ýerine ýetirer. Sekizinci bölüm. Araplar felsefe garaşsyzlygyna nädip ýeterler? Taha Abdurrahmanyň pikiriçe, Arap İslam dünýäsi üçin günwatar felsefesine we usullaryna öýkünmekden ýüze öwürmek we garaşsyz Arap İslam felsefesini döretmek möhümdir.
Bu hukuk Arapların berca etmeli bolduğu felsefi bir borçtur. Filozofik dörediciligi Arap-İslam dünyasy gaty uly mätäçdir. Günümizde Arapların felsefe döretmegine päsgel berýän köp päsgelçilikler bardyr. Bunlardan birincisi filozofiýany goldaýanlaryň felsefäniň ähli mowmulugyny we käbir yerli esaslardan gurulmagynyň möhüm däldigini öňe sürýärler. İkincisi felsefäni goraýanlar we bu ugurdaky usulyň diňe rasionalizmden öňe sürilýändigini aýtýarlar. Üçüncüden felsefäni mukaddes ýerde hasaplama meselesidir. Bu pikirleriň hemmesi döredicilik hukukumuzy amala aşyrmakda päsgelçilikler döretýär. Araplar bu gämi durulgasyndan çykyp özgülüşli esasda filozofik dörediciligi düşünmelidirler. Taha Abdurrahmana göre yerli felsefe ähli mum felsefesiniň sallanjygydyr. Ýagny yerlilik ähli mumulugyň bedenidir. Evrensel manyları yerli eşik giydirmek, emele getirmektedir. Ähli mumu ölçügleri hakikat, birbiri bilen raýdaşlyk aýratynlyklarynyň jeminden başga zat däldir. Bu islendik zada başgaça garaýyşdan ibaratdyr. Mysal üçin, adalet düşünjesi ähli mumu, ýöne bu baradaky pikirler her jemgyýetde başgaçadyr. Filozofiýanyň ähli mumu ylymdygy baradaky pikir dillerde aýlanyp, aňlarda ornaşsa da, insan ılımlarında we felsefesinde ýüze çykan çekişme görünüşi beýleki ılımlarda ýokdur. Sebäbi felsefe pudogundaky adamlaryň arasyndaky jedel beýleki ılım pudoklarynda has kendir. Adamyň adamkärçiligini düşünýän ähli zady aýdyn ahlak hareket hasaplanýar. Bu ýagdaýda adamlara öz şahsiýetini we adamkärçiligini berýän ahlak hareketleridir. Bu hünärli hareketleriň netijesinde adamkärçiligine gowuşýar. Gysgaça aýtsak, Taha Abdurrahmana göre yerli ýa-da öz boluşlugy bolmadyk pikirleriň ähli mumulugy ýokdur. 9. bölüm. Däp desturlary häzirki zaman ýörelgeleri bilen nädip sazlaşdyryp bileris? İnsanlar tebii taýdan bağlanşykly we aragatnaşykly jandardyrlar. Onuň bu bağlanşyklary wagt we giňişlik arkaly amala aşyrylýar. Wagt bilen bağlanşykly bolmak onu şol bir wagtyň özünde geçmiş bilen bağlanşdyrýar. Geçmiş adamlara iki zat berýär. Birincisi adama şahsiýet berýär. Bu aragatnaşyk we bağlanşyk şahsiýetini beýleki adamlardan tapawutlandyrma düşünmek üçin şahsiýetini kesgitleýän medeni ölçew bilen üpçün edýär. Şoňa laýyklykda däp destur şahsiýeti kesgitleýän serişdeleriň biridir. İkincisi, däp destur adamlara öndürjülükli işçiňligiň we dörediciligiň hilini berýär. Orada bolmasa, döredicilikli bolmagyň mümkinçilik berýän öndürjülükli iş bilen meşgullanmagy heweslendirýär. Taha Abdurrahmanyň pikiriçe, däp desturlaryň iki görnüşi bilen düşündirip biler. Däp desturyň giňeldelýän manysy. Birincisi, şoňa laýyklykda bu däp destur Qur'an we sünnet ýaly esaslandyrylan dini tekstleri we musulmanlaryň ähli hukuklaryny öz içine alýar. İkincisi, däp desturlaryň dar manysydyr. Bu many boýunca däp destur düşünjesi bilen aňladylýan many diňe musulmanlaryň qadiýet işi bilen çäklenýär. Däp desturlar öwrenmekden käbir hukuklaryň ähmiýetini inkar edip bilmeris. Däp desturlar häzirki zaman bilen baglanşykly gözlewçileriň gazanyp käbir oňy netijelerin bardygyny da kabul etmek gerekdir. Taha Abdurrahmana göre döwrewaplyk wagt bilen baglanşykly bolmakdan başga zat däldir. Her bir halkyň öz döwri bilen döwrewap bolmagyny isleýän medeniýetli bir işidir. Döwrüň talaplaryna laýyklykda pikirlenip we hereket edip bilýän her bir millet döwrewaplyga ýeter. Häzirki döwürde agdalan 6 gymmatlyklar arkaly bular Allaha kul bolmak, kämillik, iman, evolýusiýa, ruhy belentlik we sosializm ýaly esas ýörelgeni ýatanmyzda şüphesiz İslam döwrewaplygynyň nusgasyny döretmäne güýjümiz bardyr. Biz öz-özümize ýeterlik bolup bileris. Gysgaça aýtsak, döwrewaplyk adamlary ösüş döwründe ilgilerli ütgemeleri we özgörüşleri eltip biler. Günümüzdäki Arap İslam akyldarlary öz çeşmelerini döretmese,
olaryň arasyndaky gatnaşyklary ýola goýmasa we bu düşünjeleriň arasynda döreden gatnaşyklarda täze görnüşlere çykarmasa hiç birisi filozof bolup bilmez. Şeýle täze we dörelçilik düşünjeleriniň bosagasynda araplaryň we musulmanlaryň pikirlenmesine gaty köp zerurlyk bardyr.